ismi Aybölük Sahatova, etudiant. Men Aybölük Sahatova. Mahtumulad Türkmen Döwlet Üniversitetining Roman, German we Günnäger Dilleri Fakultetining Fransuz dili we edebiyat hünäriniň 5-nji ýyl talyby. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, tähim paýha sunmany Mahtumul Pragy ýylyna gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyny Türkmen halky bagtly awadan durmuşda ýaşaýar. Ýurdumyz gün saýyn ötüşlere beklenýär. Anha bugun hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutuny Frankofoniya 2024 bätleşiginiň jemleri jemlendi. Maňa hem bu bätleşige gatnaşyp birinji ýere münasip bolmak wagty meýser etdi. Elbetde bu waka meniň durmuşymda iň ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Berkarar döwletimizde garaşsyz baky beýtarap ata watanymyzda dünýä dillerini öwrenmekde uly mümkinçilikler döredilýär. Ýaşlaryň arasynda dünýä dillerini öwrenmäge höwes öğretmek wagtda uly işler alınıp barylýar. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza şeýle mümkinçilikler döretip berýänligi üçin şeýle bätleşiklere gatnaşyp öz ukyp başarnyklarymyzy görkezmäge döretip beren ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýtýaryn. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutgan tutumly işleri mundan beýlekem rowaşlyklara beslensin. Sag bolun. Под мудрым, уважаемого президента Туркменистана, каждый день нашей независимой, постоянно нейтральной отчизне знаменуется новыми достижениями и событиями. Туркменистан, который является демократическим, светским государством, где защищаются права человека, гарантируя нормы Конституции и законам Туркменистана, на новом этапе развития осуществляется масштабное преобразование. Для того, чтобы молодежи стали образованными и научными, в нашей стране увеличивается большое количество высших учебных заведений, и все это открывает перед молодыми людьми широкие возможности для полного раскрытия своих навыков. В нашем независимом нейтральном государстве Туркменистан проводятся различные интересные мероприятия недели иностранных языков. И сегодня в Институте международных отношений Министерства иностранных дел Туркменистана прошел финальный тур в Франкфурте и церемония награждения. На этом мероприятии присутствовали представители дипконсулов, спонсоры мероприятия, а также студенты высших учебных заведений и школьники туркменских школ. Пользуясь этим случаем, мы хотим поблагодарить нашего героя Аркадага, уважаемого президента Туркменистана, за такие возможности, как учиться и развиваться, а также проводить такие интересные мероприятия. Мы желаем герою Аркадага, уважаемому президенту Туркменистана, крепкого здоровья, а главное, долгой жизни. Здравствуйте, я Кулова Айнур. Мне 17 лет, и сегодня я пришла на вознаграждение мероприятий по французскому языку, то есть Олимпиада и Франкофония. Очень надеюсь на призовые места. Спасибо, что смотрите нас. Bonjour à toutes et à tous, mon nom est Philippe Merlin, je suis l'ambassadeur. Assalamu alaikum, men Philippe Merlin, Fransiyanyň Türkmenistandaky adatdandaşary we dogusyaly ilçisi. Biz şu gün Fransuz dili boyunça olimpiyadalary ve Fransuz dili boyunça bäsleşik Frankofoniya güni münasibetli, yani Fransuz dili bäsleşiginiň jemlerini jemleýäris. Bu bäsleşike we olimpiyadalara mektep okuwçylary esasen Fransuz dili boyunça talipler gatnaşdylar. Mekteplerden we taliplerden hem de vilayetlerden 15 bin Türkmenistanlı gatnaşdy. 18 san mektepte Fransuz dili okudylýar eken Türkmenistanda. Yine de bir aýtjakladım, Türkmenistanda şu bäsleşigi geçirende emin agdalary olar bilen men gürleşdim. Fransuz dili boyunça talipleriň we mektep okuwçylarynyň hili, yani Fransuz dilini biliş derecesi gaty uly ve gowy eken, men şoňa gen galdım. İkinci meni velep geçecekdim gen galdyranda bular bu talipler ve okuwçylar mowzuklara dogry jogap ve akıllı jogap berdiler. Yani pikirlerini gowy gydykly jogaplar aldyk. Üstünlük arzu edýär indiki ýyllarda beýleklere, yeňmediklere ve men yeňijileri gutlasym gelýär. Je félicite tous les gagnants. Merci de votre attention.